Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda da baqi tarap yurdumuzdaki täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýär. Gepleşiginiň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdyrýar. Aşyrmurat hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany Hojamrat Aşyrmuradowy başga işe geçmek sebäpli Ahar welaýatynyň Akbuğday tarabynyň häkimi wezipetinden boşatmaly. Hojogly fakynda Röwşen Jepbarglyewç Hojoglyw Ahar welaýatynyň Akbuğday tarabynyň häkimi wezipetini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Hojagelli özüne anaran wezipeni oňurmanlyk üçin Ahar welaýatynyň häkiminiň orunbatary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Hojamrat Aşyrmuradow Ahar welaýatynyň häkiminiň orunbatary wezipetini bellenildi. Hormatly prezident Gurbanoğly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň hemem hökümetiniň adynan şeride hut öz adyndan Hytaý Halky Respublikasynyň başlygy Xi Jinping hemem Hytaý Halky Respublikasynyň döwlet keňeşiniň premieri Li Keqiang hemem ýurduň dostlukly halkyny Hytaý Halky Respublikasynyň jara edilen münasibetli tüýs türekdeni gutlagyny hemem iň gowy arzularyny ýolady. Milli dermada iwran hatlaryna Hytaýyň geçen döwrüň içinde öz halkynyň zähmetiniň hemem öňden görjülükli döwlet siýasatynyň netijesinde ykdysadyty ösürmekde, halkyň hal ýagdaýyny goýanmakda hemem ýurduň halkara awraýyny ýokurundyrmakda, uly üstünlikleri gadanmagy başaranlykda hemme taraplaryna türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň birek-bire hormat goýmak, deňlik hemem özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýürürlügi esasyna ýurtlarymyzyň hemem halklarymyzyň bähwetine mundan berägem ösüriljekdigini, hemem puturlandyryljekdigini anamelerde. Hormatly prezident Gurbanoğly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Hytaý Halk Respublikasy bilen strategik gatnaşyklary uzak möhletligini esasy ösürmäge aýratyny üns berilýändigini, hemem bu wagtda şu ýylyň maý aýynda Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen üstünlikle geçirilen telefon arkaly söhbetleşigiň iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny berkidilmegine hemem ösüşiň täze ugurlarynyň kesitlenmegine ýardym edenligini bellädi. Şu ýakymly mümkinçiliklerden peýdaranyp döwlet başçylыгы Hytaý Halky Respublikasynyň başlygy Xi Jinping hemem Hytaý Halky Respublikasynyň döwlet keňeşiniň premieri Li Keqiang tüýs türekdeni berkjansalyk we bagtyarlyk dostlukly Hytaý halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde rowaçlyk arzuw etdi. Indi bolsa hormatly prezident Expo 2020 bütün dünýä sergisining açylyş dawrasyna gatnaşyjylary iweren gutlaw bilen tanışdyrýar. Hormatly dawra gatnaşyjylary, gadarly dostlar, sizi Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherine geçirilýän Expo 2020 bütün dünýä sergisining öz işine başlamagy bilen tüýs türekden gutlaýan. Möçber hemem ähmiýet wagtda ýokary derejelere eýe bolan bu serginiň guramaşlaryna hemem oňa gatnaşyjylary uly üstünlikleri arzuw edýän. Expo 2020 bütün dünýä sergisiniň akyl paýhatymyzy birleşdirip, geljegi döwrde ýasyny şygar asyna geçirilmegine şuňgur many mazmun bar. Bu şygar häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözgütlerini işläp taýýarlamakda, hyzmatdaşlygyň germeni giňeltmekde. Pandemiýadan soňky döwürlerde dünýä ykdysadyny dikeltmekde, dünýä ýurtlarynyň tagalalaryny birleşdirmäge çagyrýan şygar bolup ýanglanýar. Şundan uralanyp bütün dünýä sergisine gatnaşyjylar tarapyndan anyk teklipler hödürlenýär. Şol teklipler bolsa halkara jemgyýetçiliginde uly gyzyklanma döretjekdigini, hemem geljekde hereketleri utgaşdyryp, dünýä döwletleriniň arasyna hoş niýetli gatnaşyklary puturlandyrmakda, ähli hyzmatdaşlygy ösürmekde uly ähmiýeti eýe boljakdygyny berk inanýan. Hormatly adamlar, garaşda da baqy tarap Türkmenistan dünýäniň ykdysady giňişligine dogry derejede goşuşmak uğruna eýermek bilen halkara sergiler idarasynyň howunlaryna geçirilýän bütün dünýä Expo sergilerine üstünlikli gatnaşyp gelýär. şalt tepkinler bilen ösýän döwletleriň hataryna münasip orny eýleýän ýurdumyzda milli ykdysaty innowasion ýol bilen ösürmek, senaty diversifikasiýalaşdyrmak, durmuş ykdysady özgertmeleri amala aşyrmak, hemem halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýygdarly ýokurundyrmak döwlet siýasatynyň ileri tuturýan ugurlardyr.
şundan uğralınıp Expo 2020 bütün dünya sergisinde Türkmenistan bir taraplığın mekaniyan şıgarasında öz işine başlayan Türkmenistan'ın milli pavilyonu ata vatanımızdan geçen tarihi yolu, mehvan halkımızdan yaşayış durmuş derecesi, yukarı senagat kimi intellektual mümkünçülükleri iyi bulan Türkmenistan vardı. Devletimizin ötüşü, ıgtıvarlığı hakkında anık düşünceleri emele getirmekte ulu ehmiyete eyedir. Bizi yurdumuzun milli pavilyonunun mowdugyny Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany diýip yglan etdik. Çünki Türkmenistanyň başlanýagy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 70-nji mejlisinde 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananşmak ýylatly kararnamanyň kabul edilmegi ata watanymyzda Türkmenistanyň dünýäniň syýasy we ykdysady giňişligine işçiň goşuşma günükdirlen tagalalarynyň halkara jemgyýetçiligi tarapyndan dolu gollanýanynyň ýene däwregedek aýdyň suwutnamasy boldy. Bugün Türkmenistan watanymyzda mukaddes garaşdygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyny uly ötüş mümkinçilikleri bolan sebit hememe dünýä ähmiýetli işlere işen gatnaşýan durnukly ösýän döwlet hökmüne garşylaýar. Türkmenistan döwletimizde durmuş ykdysady ulgamda öz baý tebigy serişlerinden rejeli peýdalanmakda, içerki mümkinçiliklerini daşary siýasat bilen utgaşdyryp ösdürmekde belent sepketlere ýetdi. Berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzda ägurt uly meçhurly hememe giň ýarymly maksatnamadan durmuşa geçirilmegi netijesinde garaşdygy hemeýçilik bir tarap Türkmenistan döwletimiz gülle ötüşiň, awadançylygyň, bagtýarlygyň mekany urly. Bize mundan berýägem ýurdumyzda ösdürmegi täze ugruna hemem taslamalaryna badalyga bermek bilen ähli ugrlarda halkymyzyň ýokary derejeli durmuş şertlerini üpçün etmäge günükdirlen özgörtmeleri dowam etdireriz. Hormatly dawara gatnaşyjylar, gadarly dostlar, Türkmenistanyň mukaddes garaşdygynyň 30 ýyllygynyň giň ýeriminden belenilýän döwründe geçirilýän Expo 2020 bütün dünýä sergisinde guralan Türkmenistanyň milli pavilyonu bugün gapysyny giň danaşýar. Onu berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe durmuş ykdysady ösüşi, halkymyzyň hoşniýetlik, parahat söýjülük ýürülerini ıgrarlydygy, asuda awadan bagtýar durmuşymyzyň wasfy, hememi eşretli durmuşy, şeride ösüşlik geljegi nazarlayan belent maksatlarymyzy öz beýan tapýar. Sizi Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubai şäherinde ýokary derejede guralan bütün dünýä Expo 2020 sergisiniň öz işine başlanmagy bilen ýene de birgedek tüý sürekli noktaýan. Siziň her biriňizde berkjan saglyk, halklaryň dost sogunu gatnaşyklaryny putrandyrmak, köp taraplyny söwda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmek uğruna alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Ýa-da hormatly prezident bilen garaşdyk hemeýçilik beýtarap Türkmenistanyň ýaşuly nesillerini hem halkyny ýebren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly ýaşullar, mehriban eneler, edil watandaşlar, sizi bütün dünýä birleşigi bilen birlikde garaşdyk hemeýçilik beýtarap Türkmenistan döwletimizde giňden belenilýän ýaşulyň halkary münasibetli tüý sürekli noktaýan. Adamzadyň belent insan pergöre ýürülerini daglandyrýan bu halkara bayramy münasibetli geçiriljek çäreleň edil watanymyzda asuda awadan durmuşmyda gowunyp ýaşaýan, döredýän, gurýan mehriban halkymyzdan hem dili senaly ýaşuly neseller bilen bagtýar durmuşyny gaýtarylmajak öwüşgün şaýyp edil watanymyzda bolan bu ýytanjy hatam artdyrjakdygyna berkinanýan. Ýaşulyň halkary uny adamzat gymmatlyklaryny baýraşdyrýan insan perwerlik gatnaşyklaryny nesilleň arasynda agdyberlik hem jewisligi putrandyrýan bayram hökmüne durmuşda münasip orny eýleýär. Ýaşulyň halkary uny ömür menzillerine baý durmuş tejribesini toplan ýaşuly nesellerimize hormat goýmak, olaň watany uňuny bitiren hyzmatlaryny jemgyýetimizden agdyberlik hem döwletimiziň berkararlygyny berkitmekde çeken zähmetini ikrar etmegiň bayram hökmüne uly sarpa goýýas. Bu bayram münasibetli garaşy diýarymyzdan hem agdyber halkymyzyň adawraýynyň şan şöhratynyň elem jahyna ýaň salýan Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany diýip ýylan ýylda peýgam parasatly öwüt ünlüleri, wagt nesihatler bilen ýaş nesilleri watan söýjüligini hem insan perwerligiň belent ruhyny terbiýelemege sallamly goşunt goşýan ýaşuly nesillerimiziň hormatyna mermer paýtagtymyzda Aşgabat şäherine, ýurdumyzyň ähli owadur şäherlerine baý
bay mazmunly davrlar geçirliye. Munun özü döwlet adam şeýler diýen şygar esasynda adam hakyndaky aladany iler tutup, üsüşlüğüne täze belentliklerine tarap anamly öňe barýan edýdi watanmada ýaşarmady hakyky watançy nesiller hökmüni terbiýelemekde ajaýyp mektep bolup durýan parahat bagtyar durmuşymyzda gowanýan buýsanýan ýaşuly nesillerimize goýulýan sarpanyň üren belentligini ähli aýdynlygy bilen görkezýär. Mehriban halkym, Türkmenistanyň halkynyň milli bähwitleri biziň alyp barýan syýasatymyzyň baş maksadydyr. Şu maksatdan uralyp, merdany halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýylgyrly ýokulanmagy, ýurdumyň syýasy, ykdysady, medeni, alam bilim, tehnologiýa urlaryny anamly ösýän awraýly döwletleriň bir hökmüni dünýädäki ornunyň putulanylmagy urnuny ähli zerur şertlerdir diýär. Şununla bağlılıkta pehim parasatly, öwüt önlegleri, gymmatly nasihatlar bilen ýaş nesillere görürli bolýan ýaşularymyz hakynda uly aradiýas. Ömrü mektebe, pendi edebi öwrlene diller senali, ir silagly ýaşularymyzyň, mehriban enelerimizin ýaşaýyş durmuş şertlerini ýylgyrly ýokulanmaga, durmuş taýdan goruglygyny döwlet derejesinde uly ünseriýär. Durmuşun her bir ädimine ýaşullara salat almak, her bir işte olardan maslahat soramak Türkmen halkynyň asylly ýörelgesi. Bugün ýaşul nesillerimize döwletli törlerimiziň bedegi, akyl paýhasyň pehim parasadyň egsilmede çeşmet hökmüni berent sarpaýýar. Bize watanymyzyň ukunly ösüşine hemem beýik geljegine gönükdirlene giňerimli maksatnamalarymyza badarga berilmezde. Müň ýyllardan göz baş alyp gaýdýan garry öýüň sütüni, garly öýi gaznary öýýaly ýörelgelerimize eýerip, dili senali ýaşularymyza maslahat salýas. Rızgaly bereketiň, eşreti durmuşymyzyň gönüzligi bolan ak buğdaýyň hemem pagtaň ekişine, bol hasylaň ýygnalyşyna, täze binalaň açylyşyna ak pata bermegi ýaşul nesillerimize ananýas. Ýurdumyzyň garaşdygyny berkitmekde, milli däpde sulary ösürmekde, agdybirligimiz hemem jewsligimizde putulanmakda, ýaş nesle edip terbiýe bermekde, uly iş bitiren hemem durmuşda görülen sotuny görkeden ýaşuly adamlara hormatly, ýyl ýaşulsyň hormatly adadakyas. Bay durmuş hememi zähmet tejribesini toplan, parasatly ýaşullarymyzyň, maşgaly ojagynyň dayanjy urany mehremi enerlerimiziň garaşdygy hemeşelik bir tarap Türkmenistan watanymyzyň häzir hememi geljeki üstünlikleriniň bähwidine, dörejlikli zähmet çekmek hakyndaky ünnegleri, zähmet söýürlik hememi hoşniýetlilik, watan söýjülük hememi insanperwerlik, arasy ahlaklyk baradaky nasihatlary, watany halky söýmegiň, dostlugy birege hormat goýmagyň beýik mektebidir. Hormatly ýaşullar, mehriban eneler, ýerli watandaşlar, sizi ýaşulyň halkary gün bilen ýene de birgedek tüýsürkden utlayan, size berkşan saglyk, uzak ömür, bagtyar we abadan durmuş. Ata watanymyza garaşdygy beýtarap Türkmenistanyň mundan belägem gülle ösmek urny alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzuw edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Şugün Türkmenistanyň mali we ykdysady toplamyň merkezinde hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň garaşdygyk bagtymyza atly täze kitabynyň tanyşdyryş dawrasy geçirildi. Bu kitap şöhratly sene Türkmenistanyň muqaddes garaşdygynyň 30 ýylyna başlanan öz borçly edebi eseri urly. Hormatly prezident Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyň watanyň şuňgur mazmuny şygarasyna geçýän şu şanly ýylda çapdan çykan kitaby asarlaryň dowamynda enşeme beýik döwletlerden türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz borçly syýasatdyr. Milli eserine beýlenişýär atabalarymyzyň hemişe arzuw eden 2-nji müňüliň ahyryna dürdilen garaşdy türkmen döwleti dünýäniň syýasy kartasyna munasyp orny eýlep, tutuş adamzady öz şurasyny saçyp, düýbünden täze, bagtyar döwrüň başlananyny alamatlandyrdy. Hormatly prezident bu kitabyň sahypalaryna garaşdy hemem öňe göz başlary bar dep pikir ýürüdip, hemme beýik ýeňişleň, üstünlikler hemem häzirki Türkmenistanyň barha artýan halkary awraýynyň ödününi, hut döwlet garaşdygynyň gazanylmagynyň durýanyny taýýar.
Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň döwlet guruluşy hem dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan dowly gollanylýan durmuş ýürügleri halkyň arzuwy isleglerini hem pikirlerini hemişe nazarda tutuny parasatly ata-babalarymyzyň köp asyrlyk tejribesine dayanýar. Bu ýere ýygynlary döwletiň hukuk esaslaryny ýa-da puturlandyrmak hem jemgyýetimizde demokratiýalaşdyrmak gönükdirlen ihlasy işler üçin hormatly prezident we hoşallyk bildirdiler. Bu bolsa häzirki we geljek neteler üçin pek niýetligiň şam çyragy burun gadymy milli däplermeden dowamlygyny aýdyň şaýatlygy diýip. Ýurdumyzda hakyky halk häkimetligi berqarar etmek boýunça alınıp barýan işlerde iki palataly parlamentiň hem köp partiýaly ulgamyň döredilmeginiň möhüm ädim bolany unutalym. Çykyş edenler garaşsyzlyk derejesinden Türkmenistanyň ýer ýüzüniň has durnukly üsýän döwletleriniň hataryna girendigini, gyzy kılma bilen ýurtlar hem awraly uramlar bilen köpürli hyzmatdaşlygy ýol goýmak üçin ygtybarly biniýat borup ýöredilendigini, şol döwletler hem guramalar bilen gatnaşyklaryň iki tarapyny hem köp tarapyny görnüşde üstünlikli ýol goýulanyny berediler. Halkara jemgyýetçilik tarapyndan bildirilýän belend anam hem hormatly prezidentiň oňyny başlanýary dünýäde gollanýar. Şol başlanýary döwrüň wajyp meselelerini çözmäge parahatçylygy, ählimin hukuklyk hem durnukly puturlandyrmagy, energetik hukuklygynyň täze gurulşyny kemale getirmäge, uly urumyny ekologiýa we daşky uşa gormak babatda hyzmatdaşlygy ösürmäge gönükdirlendir. Garaşy Türkmenistanyň kemale gelişiniň möhüm tapgyrlaryny beýan eden kitapda beýlenilýär. Dünýä ykdysadyýet üçin şaşyrmly döwre garamadan durnukly ösüş maksadyna ýetmek üçin hemme çäreler görülýär. Ýurduň ykdysady kuwatyny ýokurlandyrmaga daşary ýurtlaryny getirilýän haritlaryň uruntuýany önümçiligi hem eksport urly önümlerini görnüşlerini giňertmäge, Türkmenistany ýokary derejeli senagat döwletine öwürmäge gönükdirlen giňermli taslamalary durmuşa geçirilýär. Bu ýere ýygynlary millilerimiň ýurdumyň garaşsyzlyk senesi münasibetli öz halkyna ajaýyp sowgudy öwürleni mazmuny boýunça hakykatdan hem gymmatly kitabynyň berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ägurt uly gazananlarynyň garaşsyzlyk watanymyň ökünli ösüşiniň aýdyň beýanydygyny, edi diýarmyň durmuş ykdysadyň ösüşiniň bolsa döwlet başçylygynyň ady bilen aýrylmada baglanşyklygyny ýatydylar. Tanıştırış davratyna gatnaşyjylar hormatly prezident bilen ata watanymyzda hem mehriban halkymyzda bolan eýitilmez söýgüsü üçin hormatly prezident bilen hoşallyk bildirdiler. Halkymyzyň bagtyarlygyny hem awdançylygyny üçinetmek täze taryhy ýa-da alınıp barýan döwlet syýasatynyň baş maksadydyr. Türkmen döwleti neşriyat gullugy tarapyndan ýokary çap usulyna neşr edilen kitap giň okuýjylar köpçüligine niýetlenenler. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilen dawaral çäre medeniýet ulgamynyň puduklaryny dolandyryş edaralarynyň, şol sany vilayet bölümleriniň ýol başlary, gazetleň we jurnallaryň redaktorlary, dörüjçilik sunugat uswatlary, ýokary okul mekdepleň talipleri, köpçülikleriň habar beriş derejleriniň wekilleri gatnaşdylar. Dawarada çykyş edenler ilki bilen täze eseriň hormatlar kadamynyň odal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyranyny bu ýsönç bilen belirdiler hemde şu münasibetli milli liderimizde gutlyk sözlerini aýtdylar. Şu ýerde men bir zaty aýratynlykda belläkim gelýär. Gahrman arkadaşymyzyň ýazyjylygynaky sözleýiş usulyny diýten ýokary dereje götürüp ýetirip bilenligidir. Hormatly prezidentimiziň her bir eteriniň gatnaşygynda suňgurmanyly çykyşlaryny dinlänimde muňa artyk bilen göz ýetirýän. Gahrman arkadaşymyzyň söz aliminiň ustad hökmünde döreden kalmady bendeden öz ýoly bar, öz uğru var. Ol diňe dogudana insanlara mehriban arkadaşymyz gibi beýik döredüji, guruji, öňden görüji ustadlara başatýandyr. Belentliň bilen söz aslyny beletliň bilen garaşdyryp bagtymyz atly dany diýwanyň bilen gahrman arkadaşymyz. Ömrüň uzak belent taşyň aman galamyň ýitip alsyn mehriban. Gahrman arkadaşymyz garaşdyryp bagtymyz barlygymyz diýär. Edir şonuň ýalam gahrman arkadaşymyz biziň bagtymyzdyr, barlygymyzdyr. Şanly garaşdyrylmydyň
30 yıl toy dowam etdi. Arkadağlı yurtda bizim her günümüz toy. Şunku toy näme? Arkadağımın halkına yapan bir ömürlük asırlardan asıra geçecek Şaferpayı. Gelecek nesilleri heykel bolup kaptalına baki yan kitab olacak mukaddes garaşdırlığımızı vasf ediyen garaşdırlık bagtımızdır diye. Garaşdırlık bagtımız nähili bir oğudunluk edil arkadağımın öz halkına yapyan Şaferpayını şu at her birinizin kursoňuzda görýärse öz halkını canından söýýän, öz watanyny buýsanýan, halkynyň tungodyny, halkynyň medeniýetini, döredüjiligini gözüniň görejýäl görüp bilýän ediz arkadağımız var. Arkadağımın ömrü uzak bolsun, canı sağ bolsun, başı dik bolsun, şu mukaddes kitap baqy dursun. Menin şun dünyada en bagtly günüm. Hebabi, ben hormatly prezidentimin beýik syýlygyna münasip boldum. Şu garaşdyrlyk döwrüne gabat geldi. Altın asyryň beýatleşiklerine şonda biziň gözel ak şäherimiz Aşgabatyň beýatleşigini ýylan edildi. Şol ýylan edilen beýatleşikde men ýeňiji boldum da. Men biratlara gaty sag bolun. Buýsanýan, men gaty buýsanýan, begenýän, hormatly prezidentim maňa gaty belent baha berdi. Ol berilen bahany men diňe meniň baham däl, ol bütün türkmen milletiniň sunwat işgärleriniň, medeniýet işgärleriniň şolaryň bahasy diýip men düşünýär. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Yurdumuz avadan bolsun, çağırıklarımızın canı sağ bolsun, elmidama toylarda, begençli günlerde begençlenmedi bile paylaşmak elmidama miyetler etsin. Çıkışlaryň dowamyna Mehriban arkadamyzyň garaşsylyk hiç saty bilen ölçäp bolmaýan beýik düşünjedir. Döwletimiziň, halkymyzyň agdybirliginiň we bütewliginiň bir esasydyr. Garaşsylyk bayramy berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň giň gerimli özgertmelerini, agdyr we bütewi türkmen halkynyň dörediji ruhuny özüne jemleýän milli bayramymyzdyr diýip aýdan sözlerini öwran naqtab, kitapda döwlet başçylygymyzyň garaşsylygymyzyň milli köklerini, taryhy ähmiýetini açyp görkezdenligini, häzirki döwrüň ören möhüm wezipelerini üçetmekde, garaşsyz bitarap döwletimiziň halkary hukuk ýagdaýynyň ornuny beýan edenligini bellediler. Şeýlede çykyş edenler 10 şwabdan ibaret bolan bu kitapda dünýäniň ähli ýurtlaryny birleşdirmäge gönükdirilen benet maksatlary mundan meýlekde amala aşanmagyň mümkinçilikleri hemme tarapdan seljerlýänligi, parahatçylygyň öňe gitmeň we ähli adamlaryň ýaty geljeginiň hatirasyna halkary birleşdirýän pikirleriň üýtgewsiz ähmiýetini okuwçylar açyp görkezýänini aýtmak bilen ilmi gollanma boljokdygyny bu ýa-da aýtdylar. Hormatly arkadamynyň belleşi ýaly halkymyzyň aňyna, medeni we ruhy durmuşyna uly özgörüşler bolup geçdi. Düýbünden täze jemmeçilik gatnaşyklary emele geldi. Biziň döwlet garaşsylygymyz halkymyzyň göz başyny müňýylliklardan alyp gaýdýan we nesillerden nesillere geçirip gelýän maddi we ruhy gymmatlyklaryny, benet insanperwer diýetlerini gaýtaryp berdi. Garaşsylyk ýyllaryny ähli ugurlarda şol sany, daşary siýasatda, senagatda, innowasiýon hemde durmuş ösüşini uly üstünlikler gazanyldy. Demokratik hukuk we dünýäwi döwleti gurmakda biz şol milli tejribämizde şeýlede ösen döwletleriň tejribesine dayanýar. Geçen döwürde raýatlarymyzyň durmuşynyň derejesini we hilini ýokallandyrmak, bäsleşige ukuyply milli ykdysadydy döretmek boýunça hemme tarapyn olanşykly ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek gözüne tutýan maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Bu işler häzirki döwürde de netijeli dowam edýär. Mukaddes garaşsylygymyň 30 ýylyna ýurdumyzda görülip eşdilmedek üstünlikler gazanyldy. Garaşsylyk merdany halkymyza özüni erkin we bagtyar duýmaga mümkinçilik berýän. Garaşsyz döwletimiziň öz başdaklygyny hemde milli bütewilligini şöhratlandyrmak üçin güýç berýän mukaddeslikdir. Bugun Türkmen döwletiniň behwitleri, şöhraty ata-babalarymyzyň asyrlar boýy edip gelen arzuwlaryna laýyk gelýär hemde häzirki we geljeki nesilleriň behwitleri bilen goşýar. Şu kadalardan uğralıp biz mukaddes Türkmen toprağına täze durmuş urýas.
Biz beýik geljeğimizde has belen sepketlere tarap önemli öňe barýar. Aydın maksatlarymyzlar nurany geljeğimiz kalbymyzda ynam artyryp, durmuşymyzda giň many mazmun çaýýar. Şoňa görä-de garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň bütün dünýädäki ad-awraýyny berkitmek hemde hasa ýokarlandyrmak üçin mundan meýlekde uly hyjy bilen tutanýarly we joşguny zähmet çekmeliler. Ähli mümkinçilikleri mehriban halkymyň hemde tutuş adamlaryň beýikliklerine gönükdirilmeligi täze eserde bellenilýär. Kitapda dünýäniň ähli ýurtlaryny birleşdirmäge gönükdirilen belet maksatlary mundan meýlekde amala aşyrmak mümkinçilikleri hemme tarapdan seljerli. Bu kitap parahatçylaryň öňe gitmeň hemde ähli adamlaryň ýaty geljeğiniň hatyratyna halklary birleşdirýän pikirleriň üýtgözüz ähmetini okuwjylara görkezýär. Bu arada aýtmak bilen çykyş edenler täze eserin garaşsyzlygymyň 30 ýyllyk toýuny sowgat bolanyny belediler. Meşhur aýdymçylaryň çykyşlary döwlet medeniyet merkezindäki dawaranyň bayramçylyk öwüşgünni hat tartyrdy. Olar garaşsyz watanymyzy wasp edýän aýdymlar ýerine ýetirdiler. Konsert maksatnamasyna häzirki zaman türkmen sunugatynyň baýlary hemde köp öwüşgünligi, şeýlede dördüjilik mekdepleriniň köp uğurlary öz beýany tapdy. Ýurdumyzyň belli tam soporlarynyň çykyşlary tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Halk we estrada aýdymlaryny ýerine ýetirjileriň hemde milli sunugatymyzyň öz boşy däplerini münasip dowam etdirýän folklor toporlarynyň çykyşlary şowkunly el çarpışmalary bilen garşylandy. Garaşsyzlyk ýyllaryna halkymyň baý taryhy mirasyny, oň syýasy we hukuk medeniýetini esaslanýan, şolar wagtda da döwlet guruluşynyň dünýä tejribesini nazara alýan türkmen döwletliliginiň häzirki zaman nusgasynyň kemale getirmegi bilen berkarar watanymyz öz ösüşine beren sepketlere ýetdi. Baky bir tarap Türkmenistan dünýäde ýokary depkinlerden ösýän, döwlet adam düşünýän ansanperwer taglimaty ýyly durmuşa geçirip, ýokary depkinlerden ösýän ýurtlaryň hataryna münasip orna elýär. Tanıştırış dawaratynyň ahyryna gatnaşanlar hormatlar kadamyda ýüzlenme kabul edip, döwletimiziň baş bayramynyň mukaddes garaşsyzlyk gününiň öňü sirasynda halkymyza ajaýyp dörejilik sowgady, türkmen jemgyýetiniň ruhy ahlak gymmatlyklaryny öwrenmäge hemde giňden wagt etmäge berýän ünsü üçin mehriban arkadamyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna paýtagtymyzda açylan sewitde deňi taý bolmadyk Aşgabat Sowda we Dyn Jarş merkezi şu gün hatam köp adamlar boldy. Ýurdumyzyň hökümet agdalary öz çaýlary hemem agtyklary bilen bu ýerde bolup merkezde çaýlan hemem uly adamlaryň wagtlaryny gyzykly geçirmek üçin döredelen mümkinçilikler bilen içgen tanışdylar. Milli binagarlygyň ajaýyp däplerini hemem dünýäniň ösen häzirki zamany şäher uruşyk tejribelerini özüne jemleýän bu desgalar toplumynyň ata watanymyzyň mukaddes garaşydynyň giňden hemem dawarly bilenilýän şanly 30 ýylynyň öňe ýanyna ulanylmagy berilenini belemeli. Häzirki döwürde gönnüň arkada prezident bilen parasaty ýol başlygyny ýurdumyzyň sadaşly üsýanyny alamatlandyrýan şanly wakalary ýygyda rololýar. Munyň özi ýurdumyzyň ähli günjoklaryna bolşýaly paýtagtymyzda bina edilen desgalarda aýratynam Sowda we Dyn Jarş merkezlerini sowda etmek bilen bir hatarda wagtyny gydykly hem peýdaly geçirmek uruna zerur şertlerini dördürýäniň nowatdaky suwutnamasy. Bugün Aşgabat dünýäniň döwrebab sadaşly üsýän şäherleriniň birine uruly. Oly ata watanymyzyň durmuş ykdysady, innovasiýony ösüşiň durmuşyň ähli urlary öňde barjy dünýä tejribesini urnaşdyrmagyň ýoly bilen anamly gadam urulýanyň aýdyň şanlary. Sowda we Dyn Jarş merkeziniň binalar toplumynyň halkara derejesindäki guwanamalary eýwolunyň belemeli. Germaniýanyň Sowda merkezleriniň geňeş tarapyndan bu toplumy ýokary tehnologiýa esaslanıp gurulanyp bardaky guwanama. Docklands London Al-Mubarak Akademiýasynyň Certificate of Excellence 2020 guwanamasyna münasip boldy.
Şeride bu merkede Awstriýanyň Uralberg Binagerçilik Institutu tarapyndan öz bolşy dizayn guwanamatynyň berilenigi, hemem oňy sowda merkezleriniň halkary ýeňişiniň agdalygyna kabul edilendigini belemeli. İdil diyarmydan baş ýeriniň şäherleriniň giňedilmegini hemem ilatynyň artmagyny nazara almak bilen işlenip taýýarlanan bu taslamada sowdan hemem din jarşynyň utgaşdyrmagynyň ähmiýetini belemeli. Merkezde aýrytynem ötüp gelýän ýaş nesiller üçin ýokary derejeli mümkinçilikler üçindiler. Soňky ýyllarda bagtyar çağalan ýurdy hökmüne ikrar edilen Türkmenistanda amala aşyrylýan şäher uruşyk maksatnamatyna durmuş ulgamyna möhüm ähmiýet berilýär. Merkezde täzeçilik tehnologiýalary sany ulgam arkaly gurnalyny aýdym sada ışıkly içki suw çudurumlarynyň sadaşygy bu ýere gelýänliň ruhuny götürýär. Merkezden häzirki zamanyň ösen tejribesine esaslanýan bedeg aýratynlyklary adamlara ýakymly täsirini ýetirýär. Onu täzeçilik tehnologiýaryň ulanylmagy millilerimiň başlanyny durmuşa geçirilýän giň we çöl tasamalarda häzirki zamanyň ösen tejribesine möhüm ünserliýänini aňladym. Şeride bu ýerde çağılan söýgüli ertekleriniň gahramanlary merkezde gelýän körpeler bilen dürli oýunlara meşgul bolýardyr. Bu bolsa merkezde körpe nesiliň hemem olaryň enatalarynyň wagtlarynyň gyzykly geçmek üçin döredilýän mümkinçilikleriň toplumdaýyn hemem köpürlük häýatete eýediginiň nowatdaky suwutnamasyr. Häzirki döwürde hormatly prezident bilen taýlat bilen ilatyň köpürlü eselerini kanagtandyrmak, ýaşaýyş durmuşy üçin amatly şertler döretmek, aýratynam ösüp gelýän ýaş nesiliň wagtlaryny gyzykly hemem şadyan geçirmek, berkirar döwürtmeden bagtyarlyk döwrüne kemale gelýän sowda kärhanalarynyň işiniň möhüm güýpelerinden biri bolup durýar. Şeride sowda we din jaş merkezlerine maşgala bolup diýenjelmek, dürli sowdalary guramak, şol wagtyň özüne bolsa bayramçylyk şäherlerini geçirmek üçin dürli şertler döredildi. Şeride bu ýerde öz bolşy usuly taýýarlanan milli tagamlar ködürlenýär. Süýjü tagamlary halaýanlar çaý başynyň bede urun dürli süýjü önümlerini satyn alyp bilerler. Merkezden ägür tuly meýdany bolan häzirki zamany din jaş we güýmenje mekanlary hatam özüne çekýär. Oň düzümine körpeler hemem uly ýaşa çağlary maşgala bolup diýen jaýany üçin ýürütip bölümler hereket edýär. Attraksionlyk hemem oýna başlaňy dürli toplumlaryň köp türlügi çağlaň, şerde ýetkinjeklerini öseni kanatlandyrmagy ukypdylar. Merkezde giren çağlary olary uly höwes şatlyk bilen oýnaýarlar, toplumda oýunlar ulgamynaky ürän gyzykly hemem özüne çekejek täze enjamlar goýulyp durar. Olar hatda uly ýaşa adamlaryň ünsüni özüne çekýär. Bu ýere gelýän çağlar hemem atanelere döredilýän mümkinçilikleri şeherler üçin döwlet başlanyny tüý sürekden çykýany alkyş sözlerini aýdar. Olar häzirki döwürde milli dramdan ýygdyrly aradasyny tejesinde ýaş nesiliň hukuky okumaklary, sadaşly ösmekleri hemem şadyan diň jalmaklary bagatda ähli şertlerini döredilýänini uly gowunç bilen belýär. Munun başga diň jaş hemem güýmenji toplumyna dürli uğurly filmler bilen gyzyklanýanlar üçin kinoteatr, biljard hemem bowling oynamak üçin meýdançylar ýerleşýär. Binanyň gatlaryna galyp düşmek üçin baskançaklardan hemem eskalatorlardan başga daş töweregi synlamagy mümkinçilik berýän adaty liftler ulanýar. Paýtagtymyzda arkada prezident bilen başlanjy boýunça gurulyp ulanylmagy berilen sowda we din jaş merkezi halkymyň aýratynam ýaş nesiliň awadançylygynyň üçin edilýäniň aýdyň beýanlary. Bu bolsa mehriban arkadagymyň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän hemem döwlet adam şünür diýen şigary baş ýörülgi diýen siýasatynyň uly rowaşlyklary besenýäniňi has aýdyňlygy bilen görkezýär. Sentýabr aýynyň tamamlanmagy bilen Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň çağlary awto şäherçesinde ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiň rahatlygy atly bir aýlygyň jemlerini jemlemek hemem ýapylyş dawraty geçirildi. Ýapylyş dawratyna gatnaşýan mektep okuwçylary we mugallimler polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň taryhy muzeyi we çağlar awto şäherçesiniň döwrewap enjamlaşdyrylan okuw toglary bilen tanışdyrylyp, şeýle-de olar üçin awto şäherçesiniň ýürütme meýdançasyna gedelenişler guralyp, soňra mektep okuwçylaryna ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagşlanan video filmler görkezilip, bir aýlyň jemlerine laýyklykda ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagşlanyp geçirilen çärelere, has işin gatnaşan çağlara, hormat hatlary dawarly ýagdaýda gowşurylyp, dawran soňy Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň işgärleriniň ýerine ýetiren şowkunly we täsirli aýdym sagly çykyşlary bilen goşdyp, şeýlelikde hormatly prezidentiniň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyza ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiň rahatlygy atly bir aýlyk möhüm ähmiýetli umumilli çäri hökmüne giňden geçirildi. Hormatly adamlar, nurda ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Maşgabatda 30-njy sentýabrda saat 1-den 1-nji oktýabrda saat 25-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habary bilen tanışalyň.
Balıkın ulayetini ütkaplayan burtuqalp ad kem yağışşağıra demirad kunnoğran teleskonto 8-13 metr, kaylarını 15 metr çen yetiyen şemal utar. Hova gecetini 11-16 gradus gündüzüne 19-24 gradus, kenari etraplarını 15-20 gradus mayl vurur. Ahir ulayetini ütkaplayan burtuqalp demirad kunnoğran teleskonto 8-13 metr yetiyen şemal utar. Hova gecetini 12-17 gradus gündüzüne 20-26 gradus mayl vurur. Mari vilayetini adkem bultuqarıp demirad kunnoğran teleskonto 8-13 metr yetiyen şemal utar. Hova gecetini 11-16 gradus gündüzüne 22-27 gradus mayl vurur. Lewap vilayetini adkem bultuqarıp demirad kunnoğran teleskonto 9-14 metr yetiyen şemal utar. Hova gecetini 10-15 gradus gündüzüne 20-26 gradus mayl vurur. Daşuğuz vilayetini ütkaplayan burtuqalp adkem yağışşağıra demirad kunnoğran teleskonto 9-4 metr yetiyen şemal utar. Hova gecetini 6-11 gradus gündüzüne 11-16 gradus mayl vurur. Payitahtın Aşgabatda adkem burtuqarıp demirad kunnoğran teleskonto 8-11 metr yetiyen şemal utar. Hova gecetini 12-14 gradus gündüzüne 20-23 gradus mayl vurur. Yurdun şu oktyabr ayının birine magnetik hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany aşlaýar. Ede watandaşlar göz pasyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgeýäni nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyk taýynmagy. Şerekeme häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň hadadan dokudy turum artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agazy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ýeşer, bulary berip berjaýetseňiz ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüresine. Ähli şeňde ne bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýler. Hoş sag bolyň, edil ýaşar.